Salam dostlar, Öwren Tama kanalyna yeni täze bir bölüm açdyk. Ol bölümde türkmen aýdymçylar, şeýle hem raperlar barada bolar. Ondan hem videomuza başlaýar. Mehr Piruleva 1982-nji ýylyň 11-nji martynda Aşgabat şäherinde dogulýar. 1990-2006-njy ýyllar aralygynda Aşgabatda orta mekdep okuýar we orta mekdep okap ýören wagtyny aýdym saýlyan gyzyklanıp başlaýar. Ilkinji ýylar aýdymy Polyg studiýasynda ýazga geçirýär. İkinji Senki Del adly albomyny Türkmenistanyň belli Nikolin Yakimov bilen birlikde işläp 2007-nji ýylda ýazga geçirdi. Ondan sonra ilkinji Söýgü wagty geldi adly albomyny işläp başlady. Ol albomda Mehr Pirulewanyň öýdülen aýdymlar hem bar. Şu albomdaky Eziz Watanym adly aýdymyny bolsa türkmen ýaşlarynyň adyndan Türkmenistana sowgat etdi. On 4 ýaşly Mehr Pirulewa Heni orta mekdepde okuyan döwründe aýdym zal bilen meşgullanýardy. Mehr Pirulewa 2018-nji ýylyň parlak ýyldyzy göçmen şanyna hem münasip boldy. Bayragy oşurulmak dawarasynda ol Alaca adly aýdymyny ýerine ýetirdi. Ýylyň ýanwar aýynda Aşgabat restorany Mehr Pirulewa özüniň ýyllygy täze aýdymlar toplumyndaky aýdymlary bilen çykyş etdi. Täze toplum türkmen diline ýerine ýetirilýär. Aýdymlaryň sany 11-den ibaratdyr. Onuň aýdymlary Ýyldız, Nurana, Çalýar dipler, Men baklygynym, Balýaly, Diňesen, Eldar, Wahy, Ülken Türkmenistan, Ýadamy we Deňdäl bir diýip adlandyrylýar. Ejem adly bir aýdym bolsa Türkmenistanyň adly artisti Ülke Kakaýewa bilen birlikde ýerine ýetiripdirler. Kısaca Mehr Pirulewa barada maglumatymyz şundan ibaret. Yine başlar barada bilmek isteýän zatlarymyz bolsa testirlerde ýazyp bilersiňiz. Hoş, sağ olun.